Salam, hormatly kardeşler. Bugün bir kanunun nemesine, garalamasının üstünde işleýäs. O kanun bolýança näçe gezek ýygnaşmaly bolsa, ýygnaşarys şu taýda. O kanunun garalamasyna hem okap berýän hem size de uğradylypdy. Geçiş döwründe hakykaty ýoýan, hakykatyň ýerini yalan bilen bilkaslaýyn çalışan we hakykaty kiçi düşüren her bir şahs barada ýörüte kanunun döredilmegi. Täze Türkmenistana geçiş döwründe guramaçylykly terror toparyň ýa-da şoňa ýaraňjylyk edýän şahslaryň, ondan başga da öz başlyk şahslaryň, guramalaryň we toparlaryň dürli hilli sabotaj maksatly alyp barjak işleriniň gelejekde çäresine seredilmegi babatda guruju mejlisde kanun kabul edilmegi teklibi. Kanunlary okaýan birinji bu kabul ediljek kanun guruju mejlisiň konstitusiýon hukugy dikeltmesi bilen bilelikde güýjüni ýitirmekdir. İkinji, emma guruju mejlis döwründe ady geçen kanunyň bozulmagy netijesinde günäkärlenýän şahslar, guramalar we toparlar guruju mejlis güýjüni ýitirenden soň hem ady geçen kanun boýunça jenaýata çekiljekdir. Olara ýüklenen günä öz boluşly dowam etjekdir. Üçüncü, güýjüni ýitirenden soň ady geçen kanun boýunça hiç kim, hiç bir gurama we hiç bir topar günäkärlenip bilinmez. Hormatly dinleýijiler, bu taýda bir topar bar, ýa-ni hakykaty ýoýan ýa-da hakykaty kiçi görkezýän umumyň şu bolýan problemalaryň üstüne örtmek üçin hakykat ýoýulýar. Şoňa ýa-ni hakykata garşy iş alınıp barylýar. Mysal üçin Türkmenistan ýagdaý erwet adamlar gowy ýaşanyp daşyna çykdylar. İş, kazanç, adalet, hukuk bolmanlygy üçin diýip aýdylan ýagdaýynda başga bir kanallardan, başga bir çeşmelerden dürli şahslar çykyp Türkmenistan o gülýaly siz watan taşlap dönüklik edip kaçdyňyz diýip ähli umumy ýurduň daşyna çykan 2 milyon ýa-da 2,5 milyon sany takipdäp halka ýa-ni tökmet şeklinde bir näme atylýar. Siz günahkar diye işlesem iş var, siz özünüz oňaranız ok diýen ýaly bir ýagdaý var. Indi aşağıda görkezlen kanun nähile ýa-ni güýji ýerine ýetirilişi barada näme geçýär. Indi bunyň jezalaryny ýuwaş-ýuwaş gurrun eder, söňe jezalary soňky mesele. Jezalaryna geçmezden ozal şu kanun şu şekilde doğru bolýarmy? O ýa-da bir ütgeşme ýa-da açyklyk ýa-da aýyrmaly ýerleri barmy diýilen mesele ortağa çykýar. Kardeşler, şo boýunça o pikirlerinizi aýdyp bilersiňiz. Siziň her biriňiziň eliňizde bar. Ýa-ni öňüňize alyp kanun nemesi boýunça aýdyp bilersiňiz. Elbetde kemçilikler bardyr. Aýtdy ady üstüne de garalama bu. Indi bar bolsa söz almak isleyen, pikir almak, pikirini aýtmak isleyen ýa-da sora bermek isleyen bar bolsa da berip bilerler. Soralara jogaby değişli adamlar berer, ýa-ni jogabyny bilýän adamlar berer diýip aýdaýyn. Tapawuty ýok. Kimde jogaby bar bolsa. Buyurun onda. Kanunyň garalama şekli sizin göwnüňizden turýarmy? Ýalňyş ýeri barmy ýa-da has başgaçarak edip ýazylsa has düşünükli bolar ýa-da manysyna düşünmedim diýýäniz barmy? Sapar kardeşimize söz berýän 3 minut wagtyňyz bar. Gemine. Galdyrılan torun gaty wajyplygyny aýtmak isleýän sebäbi wajyplaryň üýt sebäbi Türkmenistan 30 ýyl yalan tiýatratyň demesinde ýaşap gelýär, halkam şo yalana ýuwrulun. Näme bu yalan bunu tut ama aýtman yalan diýen ýalak pikir görünmegi mümkin.
çyn bolan bolsa şu wagt ýa şu adam del alternatyw gurulanna 15 ýyl boldy da biz şu alternatywda ýaşap ýören millet bolmaly. O dünýede döşüni gaýçardyp ýören millet bolmaly. Şo sözleri ýadyňyza salyp bir üns berin. Şol döwlet ýatatdy. Son ikinci ýeme geleninde de şo siýasatyň dowamy. O ýöne deňeşdirip görüň, şo dogrymy ýalanmy? Hemme zat ýalan. Ýeke bir bir misal getirýän. Olaň şu aýdan zatlarynyň entäk dogrusynyň orta çykan ýeri ýok. Şoň üçin şu mesele gaty düýüklü dogry ödüm giýja alınıp alınýan karar diýip düşünýän bunu ýöňrek demetmeli sebäbi şu ýalandan aran açmasak biz jemgyýeti düzetip bilmeýäse ýalanyň nemesi bu aňyrsynda ýeke ýönü ýalan sözläriniň ýatan okda ýalanyň aňyrsynda ogurluk getir. Ýalan sözlemek ogurlukdur. Aslynda şo düýp nemesi şonalakdyr. Sebäbi bir bähfid üçin ýalan sözleýär. Türkmenistan soýmak üçin ýalan sözleýär. Türkmenistan meselesinde götürýär. Şo wagta çen 250-300 milyar dollar o çöpe döňeli diýilen ýalak. Şonu ogurlamak üçin ýalan sözlük gelýärdi. O ýalanyň aňyrsynda da şo ýalan diýme ýalak onuň gorku elýärdi. Sizi gorku diýerler, ýalan sözleýärler. Bular ýalan diýmeler, ýalan diýsen seni jenaýaty çekýärler diýen ýalak. Bir topar bulan bir demeleri var, protokollary var. Şoň üçin şu meseleni gaty dogry bilýän, kabul edilmesinin wajypdygyny Türkmen gelecegi üçin bir geçiş döwrüniň iň möhüm meseleleriniň birini kendiýär. 1 minut goşmaça wagt berýänsiz. Bolýar sag bol men şu taýda jemläýin men ondan soň banan pikir maýdan sag boluň. Sağ olun. O Ýeňiş kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Şu wagtky meselemiz ýagny ýalanyň üstüne turulup geçilýärdi. Ýöne bu ýalan ýanky bir maşgala üçin ýa-da bir edara üçin ýa bir topar üçin däli bütün bir Türkmenistan döwletiniň gelejeginiň ýanky häzirki ýaşap ýörenleriň hemde soňky ýaşajak öňü wesjekleriň hemeleri üçin bolup durýarda. Akballar barada gurrun edýärde. Şoň üçin şu wagtky ýani edilýän sabotaj hereketleri bardyr. Ýurdumyzyň ýagdaýlary ýa-da bir halkyň ýagdaýy kıyın gününe zatda diýseňem ýok beýle däl aýtýanlaryňyz ýalan bular ýalak zat ýok diýenler barda bir ýerlerden çykýanlar kän şolara garşy alınmaly karar hemme hökmüne aýtýan teklif hökmüne aýtýanlar watan dönükleri derejesindäki nemeleri almaly diýip neme berýän, teklip berýän men özüm. Sözüm soňlady. Bolýa, sağ olun. Mava Gurban kardeşimize söz berýän.
Salam kardeşler. Şuun gurucu meclisinin ağdaları Täze Türkmenistan'ın geçişte orunu yalan propagandanı hakikat yal edip görkezýän watan haýynlary bir çäre görmeli teklif edýän. Enha media ulgamlaryny ben köp yalan görüntülere gabat gelýän ödüm. Asmanymyz dory, ay uruş ýok, hamala başga ýurtlaryň depesinden ok ýagyp duran ýaly. Şeýdip yalan propaganda ýaýladýarlar. TikTok'un içine dağı girsen diňe yalan propaganda da. Yine koronavirüs uğrunu bütün dünya keselin bardygyny tasdiklady. Ýöne Türkmenistan'a jenayetçi topar tolonjyk bilen üstüni yapıp gözüni yumup yalan söýleýärdi. Bu yalan propaganda biziň halkymyzyň wara edil ganyna siňip gidipdir. Watandaşlar. Onun ha gabat gelýäne Türkmen portal mediada bir iki şanakda var bayan maşgalary. Ne aşawatda Türkmenistanyň içinde diýär Dermanhananyň online görnüşi, şypaly, çomuş Dermanhanasy. İnternetiň söylenýär, şo diýär dermanlar alyp bilýäňiz diýip şeýdip yalan propaganda ýaýratýardy. Yalan yeri neresi bolýar bunun? Yalan yeri internet işlerine wagtaýdy. O internet işlemeyen Türkmenistanyň içinde o näýlik online bilen sen derman satylýar diýip aýdy bilýän. Ada daşary ýurt garaşdanlaryň 1500 sanany Türkmen pasport berdi diýär. O berdi ony. Kim olar? Döwlet. Näme üçin olara pasport bermeli? Türkmen olursa öz pasportlaryny uzardy bilenok, daşary ýurtda pasportdan közenip ber. Serdar Berdi Muhammed, senin prezident bolanyň yalan. Sen bu ýöne oturan gurjak, orsany goýupdyr. Eýdisen, eýdersiň, beýdisen, beýdersiň diýip. Ine ýada bolmasa, ata Watan Habarlar kanalyna çykyş edýän Döwran Gylýjyň ştak mı ýazyp goýdum şu adyny, familiýasyny. Ýene de 2 tane, 3 tane aýal maşgala bar. Allygyny gyýgyrýarlar. Aýynha uçorlar var, uçoruşýa aýyň plançasyna bar. Ine bir satylýar, ine nomury diňe Bir ýalan. minut koşma cevap berýär. Diňe ýalan propaganda ýaýradýar. Hakikaty bolup şu halkın kellesini hakikat ýalatip ýalan görkezýärlerdi. Açyň bolýan bolsa, şun bolýan bolsa, näme üçin uçorlar? Ýok. Ýoga uçorlar. Oňama içinde 250 sany adam gitmeli bolýan bolsa, 100 adam, 150 adam gitýär. Han galan sileneler näme üçin boş? Olama hepde de bir gün, 2 gün. Sen halky ýyňajak bolsaň günüňe 5 sany, 10 sany uçor goýmala. İçinde iş yok. İnternet wapşe işlenok. Çağaları okuw ýok, bilim ýok. Hemme guruluşlar yalan. Sözüňizi jemleseniz berilen wagt gutarp. Hemme guruluşlar yalan. Yalana ýuwrulan Türkmenistan. Men şurary jeda bermeli teklif edýän. Şu yalan propaganda ýaýladýanlar. Bolýa watandaşlar, sag bolun. Tamam, sağ olun. Parahat kardeşimize söz berýän. Assalamu alaikum kardeşler. Sağ olun sözleriňize. Yankı kardeşimin adına benim görülen bir Milli Hadis Komitetinin düräni bäri. Yani bizim Türkmenistan döwletmeginde päskil beren. Her bir watana terör topunyň ýalakalaryna sabotajyk provokasiýa edip bize garşy çykanlara hemmesiniň jezasyny bermegini teklif edýän
Ondan şu diyelimizde yalana ulan hükümet de biz bir da neyim şun geldiğine Türkmenistan deyip çıkarttı ve Türkiye'de iş yok deyip aydamızda işken hem yerde işken işleyen yok dedi. O şu adamlar şu takkil ve oyuncu oynap pullarını şöyle adam edip alıyor işini. İşlemeni pullarını nokta Türklerim. Diyemizde başka hatları yoyarada bir ödünü alacağı da bizim şunu ağırlığı çekme ödünü ağırlama çekme için bir sabotaj ederler. Bizim bizim aycan doğru attığımız yalan çıkaran yok terör sapının alakalarına yani ben ödümü bir Arslan Berdiyev deyip Mare vilayeti Mar şehrinden Atabayev köşeden karşısı Arslan Berdiyev tarafından bana üstüme bana tuhmet atıp bana hayvat atıp beni korkutup şu Türkmenistan'ın işini alıp barayamazdan iyi de çektirme için sen koşulma beni hayvat atıp beni korkutma için eden hareketlerim var. Eden bana hain, fahiş, tüy oyunlarım var. Şu meclisteki başka da kardeşlerimin hemmesinin yakın adına kadar tüy oyunları var. Kayıtları var. Onun gelecek tanımada dinleder. Tuğrutan var yan kolunun menne. Şoňalyk biziň Türkmenistanymyzy döretmäni açmany peýseldiren provokatorlara terror topunyň ýalakalaryna bir çäre görmeňizi jeda bermeňizi teklif edýän. Men sadece sözüm jemleýän hormatly kardeşler. Sağ olun. Nowatdaky sözü Tuğçe kardeşimize berýän. Sağ olun. Bir yıldan köprek boldu sinadip gelen muňa halkymızda siz de şahitsiniz. Bir yıldan beri yollar yapık, köprek boldu. Yollar yapık ama bir sany topar bar. Türkmen portal dep buların YouTube kanalı da bar, TikTok kanalları bar. Bir de ayrı şahslar da bar. Buların adamları, işleyen adamları. Halkı hakikati yoyup yolların yapık duran yolları açıkmış gibi görkezip her ayın başında bilet satılıya yollar açıldı, uçaklar var dep yalan yayratyalar. Soňam şu Türkmen portalın ýene bir nämesi bar, hakikat ýoýan Zagran pasportu Türkmenistanyň içinde Zagran pasportu almak aňsat dep internetin ýok ýerinde elektron poştadan alıp bilýäňiz aňsatça 3 günde alınýar dep bu da bir yalan ýayradyp nämetjek bolýarlar adamlaryň sakinleştirmeye çalışýarlar. Şunun üçin meclise teklif edýärin bularyň çaresini görmek üçin. Sözümü tamamladım. Sağ olun. Sağ olun. Yani kanun kabul edilmeli teklifin demesi sizin fikrinizce doğru gelýärmi? Bir problema ya bir kemçilik ya koşmalı yer var ya ayırmalı yer var. Şu zatlar görünýärmi size? Şo boýunça üstüne duralyňsa ýa soň üstüne gurrun edilenden soň indiki meclisimizde eýän şu edilen gurrunlara göre düzeltilip täzeden çıkarılacaktır. Geçiş döwrü manisi Milli Halas Edici Komiteti dörenden bäri ve konstitusyon hukugun kabul edileceğine çelli. Arasındaky näme wagtda geçiş döwrü diýilýär. Umuman geçiş döwründe ýanky sizin aydan misallarymyz boýunça da näme edip bileriz. Ýöreýte näme ýöre diýerler.
Türkmenistan gurman, göreşmen, halkam hukukumuzu yankı talep etmenize gerek yok. Hemme zat gülala gülüp diyen ýaly bir aýratyn paralel bir dünýä döretjek bolýarlar. Aslında biz şo yalan paralel dünýäni ýykyp gelýäs. Şu nemäniň içinde ýa dogry zatlar aýdanlar diýen Türkmenistanda adalatsızlıklar aýdanlar tapaw diýip kim bolsa belki biz eşdenlerdiriz. Dünýäniň o tarapyndaky türkmenler aýdan bolup biler. Netijede bir şeýle bir neme var. Olaryň üstüne topulunýa hem bir-biradan hem yalanlary ýaýratjak bolýarlar. Şo boýunça alınjak bolýan ýa kanun teklibi bu, garalamasy. Hawa men Halmurat kardeşimize söz vereyim. Sağ olun, hormatly kardeşler. Ne bu katı urlokan bir wajyp işin üstüne şumal işler otur. Olam näme bilen baglanşykly. Şu 30 ýyllar hakimet başynda galap oturan jenayatkar topary şoň edýän jenayatyny basyp ýa-da şonu giýirläp halka ters ýa yalan informasiýa berýän adamlar, guramalar, mass media, jurnalistler atkan bilir. Şolaryň kömegi bilen halkymyz ene şuňky güne düşdi. Ya şuňky agyr ýagdaýa gelip ýetdi. Şolardan arasalanma täze Türkmenistan biz gurup biljekler. Şonuň üçin şu taýda şuňky gowy bolýan meselede men näme görýän? Ilkinji nowatda şu arasalanış prosesini görýän. Şu zatlardan arasalanmasak biz täze Türkmenistany hiç açanyň gurup bilmeýän. Egerde şu yalançy propagandistler, jurnalistler ya telewizionyada, radioda, gazetede, jurnallarda ya ine TikTok'ta islan ýerinde blogger bolup çykyş edip şol hökümeti yalan ýaşyryp ýemeler bilen halkyň gözüne al salyp hökümeti gollaýarlar we öz şahsy bähbidi üçin ya öz şahsy baýlygyny köpertmek üçin ya çağalaryny gowdurmuşda ýaşatmak üçin şolar ýaly hereketler bilen olar halkymyzyň, döwletimiziň gelejeginiň öňüne gara çyzyk çekýärler. Şonuň üçin şol adamlaryň öz jogapkarçylygyny duýmaklygy üçin, jezasynyň boljagyny bilmeklik üçin biz şolara bir degişli terzde kanun kabul etmek. Şuňkun seredilýän mesele ýani Kemine kardeşime dogry aýdyp geçdi. Ol garalama diýip edilýär, ýöne bizde ýa-da parlament diline bir taslama diýip alınýar. Onu taslama görnüşinde onu bir gün, bir gezekde, iki gezekde, üç gezekde de gaýdyp seredilip bolýar. Ta şol ýençilenip bir hemen kabul ederlik kararyna gelýär. Gaty dogry. Geçen sapar şu gün erti belki ýene de bir gezek şu zatlaryň üstüne oturup işlenler dogry dürtliği barada kabul ediljek bolýan kararlar. Men şu taýda şu kararlary degişli bir cümle bar şu taýda. Meselem haçanla gurucu meclis ýa-da bir ýa-da Milli Halat Ediş Komitesi ýa-da möhledini ýa hukugyny ýitiren gününde şuňky kabul edilýän kararlaryň öz güýjüni ýitirýär. Ol hakykatdan hem şeýle bolmaly. Näme üçin? Sebäp haçan täze parlament saýlananyp, ol parlament alyp gidýär Türkmenistanyň gelejegi şo gününden saýlanan gününden sagadyny ilkinji mezlisinden başlap. Ondan soň şu biziň şu mahalky oturan Goşmaça bir minut wagt berýän. Sağ ol, gurucu meclisinin hiç il hak hukuku yok. Şonun için şu taýda goşmaça bir aýtjak bolýan adam şu gelecekte şu işleri öz boluşly terze alınıp barlar diýerdi. Şonu öz boluşly sözüni iýdi giderli terze alınıp barlar diýen şonu has maksada laýyk boljak da ýa-da kanuna laýyk boljak. Şu sözü öz boluşlygyny iýdi giderli diýen söz bilen çalışmagy teklip edýär. Sağ ol. Sağ olun. Dikkate aldık. Nowatdaky sözü Parahat kardeşimize berýän. Sağ olun kardeşler.
Sözünün için yani Aydın sünnetlerin yani bir Türkmenistan dözüp bolmaz. Hani te Türkmenistan'ınız niye doğruyanız deyip diyen hayvat sözlerinin her kimin bir edin bize karşı te Türkmenistan'a karşı edin hareketlerini her adamın sözünü yıkan incelememini teklif edin. Ne için dözüp bolmaz? Çoğu içine gitmeliler. Madama düzül haysi paşa sözüne kalıptır. Hükman düzüp bolacaklarını yan kaydetlerine hükmü zero şu çıkacak kanunumuz, kararımız zerurluklu düşünüyorum. Hükmani zerurluklu. Her adamı edin yalakalık hareketine cevap vermeli. Sizimi cemleyen vatandaşlar, kardeşler. Bolýa. Sağ olun. Sapar kardeşimize söz verýän. Ya parahadım nimetine biraz koşoyun neme diyen elim kaldırdım. Yani şu devlet yalan üstüne doğur. Şunu yalan koruyor. Yani ne için 30 yıllar devam etti diyen hemen cevabı şu yalan nimetini ullayan adamlar şu hükümeti yığılayan orada korlayanlarla. Şu mesela devletin dayanıyan adı yalanlar. Yalan onun korku. Bir kaptalı yalan söylep halkın mümkün başka yerler toğmalı. Beyleksem şunu görmez yalak korkuzmalı. Üçüncü bir böyle şu halkı soğusu edip taklamalı. Yani şu 3 tane şakan üstünde şu rejim dur. Biz bunu biz çözmesek biz bunu artıklamada koyup gidiyoruz. Biz bunları yalak buna iş etmeliler mi kendi? Yani biz özümüz çözüp bunu artıklamada çağlamada koymalılar. Biz çözmeli bunu. Bunu biz çözmesek bizim artıklamada çağlamada geleceğimizde yani gelecek kalan ok. Olur biz olur doğuluk koyup bir deneyalak koyuyoruz da şolor yalak bu cevapkârçılığı bağdığının aşağını çizecek koyuyor. Ben şun rahatla vayt neme diyenden geçen üstünde. Bu katı ulu cevapkârçılıktır. Yani yalan söyleyen adamlar şu rejimi kollayanlarlar bu şolor bilen den çeyriktirler. Edilen günahların hem mecesine den çeyrik adamlar olayandır. Kollaman şolor yalak günahı vardır. Şoň üçin şu kanunna şolar ceza nemesem bu goşok bolmaly kendinden. Täbäbi tütünü hemen diktatura tütünü şu yalan. Ekranlarda koşup aydım yalan söylüyorlar. Yine başka da at bilen yalan söylüyorlar. Yani duruşuna yalan şunun için da biz entek üstünden varıp gören yerimiz yok. Günlüğü çıra bilenim tap bilenim doktor şunun doğru adının var yerini. Yani şunu ayda inledim ya paraga da demesine. Boşmaça. Sağ olun. Sağ olun. Aycahan kardeşimize söz verýän. Kardeşlerim benim şu ayda hemen salam. Şu yerde birazcık öz fikrimi aytayın dedim. Şu böyle kardeşlerimizin aydanlarına dolu koşulayan şu yalanın arkasında bir topor cinayet işleri yatırdı. Şu cinayet işleri destek kömek veren, yardım eden bir topor propagandistler var yani halmaradan aytışyalı. Şu propagandasını eden, şolary goldayan bir topor cinayet
edýän şahslar var. Şolary hökman şu kanun bilen cezalandyrmaly diýip şu meclise teklif edýän. Şu wagtynda çıkarılan kanun diýip pikir edýän hasam öňrek bolmaly. Biz geç kaldyk mykak diýänä. Ýöne gijem bolsa şu kanuny hökmany biz güýje girmeli, hökman şolar cezasyny çekmeli diýip düşünýän, şunu teklif edýän şu meclise. Sağ olun. Sağ olun. O kardeşler, pikriniz var olsa aýtmana dowam edip bilersiniz. Ýene men arasında soraýyn. Ýa-ni kanun ýa-ni ýazgyly görnüşi size düşnükli bolýarmy? Ýa-da bir çalarak düzeltmeli ýeri bar bolsa, indiki nämäçeli dowam etjekdir, indiki ýonanşa çelli, indiki ýonanşykda üstüne ýene täzeden durars. Üýtgeşme eğer bolsa şol ýa häzir şu güründeşlikden orta çıkan meseleni otaya düzelip koşarız ve indiki ýygnaşykda şu düzeltilen görnüşini çıkararız. Ondan soň ýeneden düzeltilmeli bolsa ýene täzeden seredler. O Leyla kardeşimize söz berýän. Salam kesipdoşlar. Salam vatandaşlar. Men şunu aýtjak edim da, şu aldap diýýärdigan propaganda näsine gruppasyna hatym bolsun, erkek bolsun aldakçylara şunday jaza bermekni istimen. Anasından doğulganına pişman eteden bolsun. Sebebi adamını bütün yurtumuzun, Türkmenistanımızını, yaşlarını, ayal kızlarını, hemme näsini, halkını aldap hayatını berbat etti bula. Onu şu üçün ağır jaza berişini istimen, talep etemen. Erkek uhatınına. Onu şunu aýtmak istedim. Rahmet, sağ olunlar. Söz bergeniňiz üçün. Sağ olun. Onda başka neme görünen ok? Düzeltilmeli mesele. Başka da aýdylmaly zat var olsa indiki nemede de aýdyp bilersiniz. Bu kanunun kabul edilmenin esas maksady şu Türkmenistany yalanlardan uzaklaştırmak ve täze Türkmenistana gowuşturmak maksadlaryny edilýär. Täze Türkmenistanyň öňüne beklemek üçin gatykän yalanlar orta atylýar. Adamlaryň ýa-ni siziň aýdyşyňyz ýaly kellelerini garşyryp näme ananjagyny bilmän alýarlar. Sebäbi sowatsyzlyk bilen halky şu derejäge getiripdirler. Sowatsız bolmayan halky allap bolýan däldir. Sowatsız edenler üçin allap bilýär. Ýöne bu taýda düşünýän adamlar hökmünde borjumuz hem gowramaly hem dogryny düşündirmeli. Dogryny düşündirýän guramalar eýýämden bar köp bagtlanýar. Ýöne ýalanyň hem öňüni beklemeklik gerekli. Ceza meselesine indiki ýygnaşykda gürrüň ederiz. Indiki ýygnaşygyň esasy meselesi şol boljak. Ýöne ondan ýene de kanunyň düzeltilmesi, ýene nämesi dowam etjekdir. Gürrüňleşlige görä şekil almana. Ýa taslamamız. O Sapar kardeşimize söz berýän. Keminen ben şu ýerleşlerden, dinleyijilerden, şu gemäni görýänlerden ullokan haýyş edýät halkym şoňa goşulmasyny, kommentariýalarda pikirlerini, ýazmalaryny haýyş edýät. Bu köpçülüge gerek bar. Şoň üçin halk köpçülügem şu zatlara gatnaşsa gowum kandyk demedýän. Şu çağrıny dinledim. Sağ olun, söz bereniň üçin. Sağ olun. Onda kardeşler şu taýda
meclisimizin bu oturuşunu jemleýäs. Indiki oturuşu açelli. Pikirlerimizi jemläp bilersiňiz, düzeltmelerimizi berip bilersiňiz. Yani kanun kabul edilýänçe bunun üstünde işleriz ýoş-ýoşdan. Onda sağ olun. Indiki ýygnanşykda görüşýänçäk.